30-njy bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsirin bahs istimdadi adymyzdan çykardyk işimiz alusyny sabit etmek boldy diýen sowtysynyň jowabyasy. Mevlevijan işimiz alusyny sabit etmek boldy. Bahsi istimdat ýadymyzdan çykardyk. Bende köp aqide we fik kitaplar we mirasy ilmi aqide we fik barasynda duran ýerinde alusy menbei fetwa bolup bilmez. Onu tebliğ etmege talaşyň bihudadyr. Hamidan we musalliyan hormatly ahunda da bahs istimdadi adymyzdan çykardyk işimiz alusyny sabit etmek boldy diýip merdimne iştiba taşlýarsyň. İstimdat ehli kubur baradan kabirdakilerden kömek talap etmekligiň najaýyzlygy baradan saňa köp delil delail berdik kablan. Birlence Hazrat Şawulillah Muhaddis Dehlewi rahimahullah'nın Et-Tefhimat İlahiyye 2-nji jilde 45-njy sapgasyndan, 2-nji Hazrat Allama Şami rahimahullah'nın Fetwa-i Şamiýanyň 5-nji jildiniň 280 we 281-nji sapgasyndan, 3-nji Hazrat Allama Qazi Senaullah Panipetty rahimahullah'nın Irşad-ı Talibiniň 28-nji sapgasyndan, 4-nji Hazrat Mufti Abdurrahim Laçpuri rahimahullah'nın Fetwa-i Rahimiýanyň 2-nji jildiniň 238-nji sapgasyndan, 5-nji Hazrat Allama Muhaddis Muhammed Tahir rahimahullah'nın Mecmui Baharul Enwar'yň 2-nji jildiniň 72-nji sapgasyndan, 6-nji Hazrat Gawsa Azam Şeyh Abdulkadir Jilani rahimahullah'nın Melfuzat Ma'rifet Rabbani'niň 1-nji jildiniň 665-nji sapgasyndan, 7-nji Hazrat Mevlana Mufti Muhammed Şefi rahimahullah'nın Ahkamul Kur'anyň 4-nji jildiniň 70-nji sapgasyndan, 8-nji Hazrat Mevlana Mufti Mahmud Hasan Gangawhi rahimahullah'nın Fetwa-i Mahmudiýanyň 3-nji jildiniň 106-njy sapgasyndan, 9-njy Mecmuul Enhur'yň 2-nji jildiniň 504-nji sapgasyndan, 10-njy Hazrat Allama Ibn Necim Misri Hanafi rahimahullah'nın El-Bahr Rayiq 5-nji jildi 209-njy sapgasyndan, 11-nji Fetwa-i Tatarxaniýanyň 18-nji jildiniň 52-nji sapgasyndan, 12-nji Fetwa-i Azizi'niň 1-nji jildiniň 121-nji sapgasyndan, 13-nji Hazrat Allama Mahmud Alusi Hanafi rahimahullah'nın tefsiriniň 6-njy jildiniň 403-nji sapgasyndan saňa ahli kuburdan istimdat we kömek talap etmekligiň najaýyzlygy baradan delil berdik. Ýöne kabul etmesen kabul etdirmek biziň ihtiýarymyzda däl we hidayet biziň ihtiýarymyzda däl. Hemçinden Allah Taala öz mahbub peýgamberine hitap etýär. İnneke la tehdi men ahbabta walakinnallaha yehdi men yeşâ'u ila sıratin mustaqim. Hormatly ahunda da yine hem aýtýarsyň ki bahs istimdady böyle de goýduk diýip, baz hem kıyamet gün aşkar we hoýda bolar kimiň ýolunyň haklygy. Sen mün kitab muteberden delil bersen hem kabul etmiyorsun. Kabul etjek pikru, endişe we niýetiň ýok. Hemçinden öz amal kerdiňden belli bolýar we merdimleriň zihinlerini mantyky felsefe bilen müşewweş etmekliginden bilinýär. Cehalet seniň tynatyňda mewjuran. Bolmanda haqqy kabul etmekden irad edersin. Hemçinden Sopallaýar rahimahullah aýtýar: Kima bersa cehalet hamrdan cam, kima bersa cehalet hamrdan cam. Behişt aldyga gelse basmagay gam, behişt aldyga gelse basmagay gam. Yeter rahmet suwy gök kowkabina, yeter rahmet suwy gök kowkabina, yetişmez qatrayi gumrahlebina, yetişmez qatrayi gumrahlebina.